Daşowuz welaýatynyň Daşowuz halkara howa menziliniň ağzyndan 15 işgäri öz isleги bilen işden çykýandygy barada arza ýazmaga mejbur edilip işden kowuldy. Ýene bir işgär 15 günlük tutsaglyğa hökm edildi. Muňa olaryň prezidentiň portretiniň öňünde tans etmegi sebäp boldy diýip ýerli kanun goraýjy edaralaryň birindäki çeşmämiz we howa menziliniň bir näçe işgäri anonimlik şertinde Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. 15-nji awgustda howa menzilini işleýän hünärmenler iş wagtynda bir kärdeşiniň doglan gününi bellep binanyň daşynda duran prezident Serdar Berdimuhammedowyň portretiniň öňünde tans edýärler. Olaryň biri bu doglan günden kär pursatlary özüniň TikTok sosial ulgamyndaky sahypasynda paýlaşýar. Dip çeşmämiz aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň ýerli edarasynyň ofitserleri videonu kimiň düşürendigini anyklap, onu paýlaşan we şol videoda ýüzi görünýän ağzyndan 15 işgäri ýary giýje iş ýerlerine, ýagny howa menziline çagyrýarlar. Bu ýerde olaryň ählisinden öz islegi bilen işden gidýändigi barada arza ýazmak talap edildi we olar işden kowuldylar. Ofitserler TikTok'ta video paýlaşan howa menzili işgärini bolsa, diňe işden çykarmak bilen çäklenmediler. Onu 15 günlük tutsaglyğa hem hökm etdiler diýip howa menziliniň bir işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Çeşmämiziň we howa menzili işgärleriniň sözlerine görä, mahkama ofitserleri jeda çäreleriniň sebäbini işgärleriň prezidentiň portretiniň öňünde tans edip, goşadyrnak içinde bolgusyz hereketleri edendigi bilen düşündiripdirler. Türkmenistanda prezidentiň we onuň kakasynyň portretleri mukaddes hasaplanýar. Sen haýsy wezipede işleýän bolsaňna, onuň suratynyň öňünde resmiler tarapyndan bolgusyz hasaplanýan hereketler eden bolsaň, onu işiňden kowulýarsyň. Hatda türme howpy hem bar. Bu iş ýüzüne ýa haýsydyr bir ýerde ýazylmadyk öz boluşly ne resmi kanun diýsekde boljak. Dip kanun goraýjy çeşmämiz bellidi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada ýerli kanun goraýjy edaralardan resmi tesvir alyp bilmedi. Redaksiýamyz 2 sentýabrda howa menziliniň resmi web sahypasynda görkezilen telefon belgilerine jaň edip, bu edaradan waka barada tesvir almagy hem synanşdy. Ýöne azatlygyň ýygyderli eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Bellesek howa menziliniň hünärmenleriniň duçar bolan bu ýagdaýlary Türkmenistanda prezidentiň portretiniň öňünde resmiler tarapyndan artykmaç hasaplanýan hereketleri eden raýatlaryň jedalandyrylmagy bilen baglanşykly azatlyga ma'lum bolan ilkinji waka däl. Ýatlasak çeşmelerimiz şeýle hadisalaryň hatarynda geçen ýyl Magtumulu Uniwersitetiniň hukuk fakultetinde bolup geçen bir hadisa barada gurrun beripdiler. Hukuk fakultetiniň 5 sany talibi prezidentiň portretiniň öňünde tahyalarını ellerinde pırlap oynetsek bolupdurlar. Olar özlerinin bu hareketleri üçün okuwdan kowuldylar. Автократ ýurduň döwlet başçysynyň portretiniň öňünden seresap bolup geçmeli. Dip çeşmelerimiz aýdypdy. Şonda çeşmämiz munyň taliplerden edilýän iň möhüm talap bolup durýandygyny hem sözüniň üstüne goşupdy. Bu aralykda howa menziliniň bir näçe işgäri öz kärdeşleriniň prezidentiň portretiniň öňünde tans etmeginiň aýyp ýa-da bolgusyz hereketler däldigini aýdyp, häkimetlere nägilelik bildirdi. Halk ähli ýerde bar bolan prezidentiň portretlerinden ýadady. Diktaturanyň aňry başy. Bu akla sygjak zat däl. Prezidentiň we kakasynyň portretleri bir hajatxanalarda ýok diýip işgär anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanda döwlet edara kärhanalarynyň ählisiniň daşynda, otoglarynda we koridorlarynda prezidentiň portretleri ýerleşdirilendir. Hatda olary döwlet taksilerinde we awtobuslarynda hem görse bolýar. Bu portretler büdjet işgärleriniň, talipleriň we okuwçylaryň hasabyna ýylda bir gezek, kätede ýylda 2 gezek täzelenýär. Türkmenistana köçü ýol hereketiniň howpsuzlygyna baglanýan bir aýlyk başlanýan mahaly ýurdun Günbatar welaýatyna kiçi ýaşly 2 mekdep okuwçysynyň agyr şikestlenmegine getiren ýol hadisesi boldy.
Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berýär. 1-nji sentýabrda ýerden sagat 7:30 töwereklerine Balkanawa şäherindäki 25-nji orta mekdebiň goloýunyna ýokary tezlikde barýan bir ýeňil awtogulaw ýol hadisasyna uçrap kiçi ýaşly 2 mektep okuwçysyny kakdy diýip Çeşmen aýdýar. Bu waka Türkmenistanyň köçe ýol hereketiniň düzgünleriniň berjaý edilmegine, howpsuzlyk sowatlygynyň ýokarlandyrylmagyna bagşlanýan bir aýlygyň başlanýan pursatlaryna gabat geldi. Agyr şikaytlenen çağalar yerli hastahana alınıp gedildi. Olar 2-nji we 4-nji sınıflarda okuyan ekenler. Diýip şaýatlar aýdýar. Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly Çeşmede ejir çeken çağalaryň häzirki wagtda vilayet hastahanasynyň travmatologiýa bölümine saklanýanyny, olara intensiw lukmançylyk kömeginiň berilýändigini habar berdi. Iň soňky sapar şu ýerden sagat ornorly maglumat aldım. Ejir çekenleri halat etmek uğruna hirurglaryň alyp barýan lukmançylyk tagallalary dowam edýär. Diýip Çeşme bilýär. Türkmenistanyň döwlet ýetirine köpçülik doýuny habar berişleri işleri 1-nji sentýabr 1-nji oktýabr aralygyna ýurtda ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiziň rahatlygy bir aýlygynyň yglan edilendigini habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkan welatynyň administratiw merkezine hepdäniň başyna polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugynyň işgärleriniň sanynyň köpeldilendigini habar berýär. Balkanawa şäheriniň köçelerine tas her çatyrykda diýen ýaly polisiýanyň ofisierlerini inspektorlary görmek bolýar. Olar 2-den çatyryklarda durup ýol hereketine gödäwçilik edýärler. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Däp Polşaýan Türkmenistany her ýyl sentýabr aýy köçe ýol howpsuzlygy bilen bagly habarlyk kampaniýalaryna gönükdirilýär. Bu döwürde ýurdun ýollaryna polisiýa gödäwçiligi artdyrylýar. Döwlet media serişdeleri şol sany elektron neşirler habarlyk kampaniýalarynyň alınıp barlyşy barada media materiallaryny ýygjamlaşdyrýar. Muňa garamadan sürüjüler Türkmenistany ýol polisiýasynyň özlerinden dürli bahanalara salgylanyp para almak tejribeleriniň ýyllar boýy saklanyp galýanyny aýdýarlar. Şol bir wagtda ýurdun içeri işler ministrligi polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugy ýurdun çägine hasabarlanan ýol hadisalary barada statistikalary jemgyýetçilige aşkar etmeýär. Azatlyk radiosu Balkanawa şäherine 1-nji sentýabrda bolup geçen ýol hadisasy barada ýerli häkimetlerden resmi tesir alyp bilmeýär. Sürücüler ýol polisiýasyna para berip öz meselelerini çözmäge endig etdiler. Diýip Balkanawatda bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde aýtdy. Käbir sürücüler sagatda 60 kilometr tezlik bilen sürülmeli ýerde sagatda 120 kilometr tezlik bilen ulow dolandyryp bilýär. Diýip ýerli ýaşaýjy aýdýar. Bu ýagdaýyň piyadalaryň we beýleki sürüjüleriň jan saglygyna howp hawandyrýanyny aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen mundan odal ýurdun durly sebeplerine gurrundaş bolan ýerli ýaşaýjylar Türkmenistanyň ýollaryň ýaramaz bolmagynyň, sanyň çykan ýollaryň eswatlap awatlanmalygynyň hem ulawlary we ulaw sürüjülerine howp hawandyrýanyny gurrun berdiler. Çykanak sakanak ýollarda ulawlaryň ýokary tezlikde dolandyrylmagy, finanşylmagy hem ýol hadisalarynyň artmagyna getirip bilýär. Ýollaryň käbir böleklerinde ulawlaryň tezligini barlayan gizlin kameralar oturdyldy. Sürücüler ýol gödäwçiligi gurulugynyň işgärlerine 50 manat para berip kameralaryň nirelerde oturdulandygyny anyklaýarlar. Diýip Balkanawatly Çeşmen aýdýar. Türkmenistana şahsy ulaglar boýunça berk döwlet gödäwçiligi öz güýjüne galyp ulaglaryň rengi hem häkimetler tarapyndan kesitlenýär. Awtomobil ulaglarynyň köplenç ak ýa-da açyk renkde bolmagy talap edilýär. Galberside ýurtda ýanan sürüjüler hem çäklendirilip olara sürüjülük şahadatnamalarynyň berilmegi kynlaşdyrylýar. Azatlyk radiosynyň Çeşmeler kanun goraýjy guramalaryň işgärleriniň özleriniň ýol hadisalaryna sebäp bolup şeýle jinayetlaryň bastyrýar edilýän halatlarynyň bolýanyny aýdýar. Polisiýa, mahkema we prokuratura işgärleriniň içili ulow dolandyrýan halatlary köp bolýar. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşmen aýdýar. Ahal vilayatynyň döwlete değişli et dukanlarynda we olaryň bazarlardaky nokotlarynda adatdakysyndan 2 hisse arzan bahalanýan öwelen et peýda boldy. Bu waka ilatyň ýurtda etiň bahasynyň gymmatlygy barada sosial ulgamlarda video maglumatlary ýygy-ýygydan paýlaşýan mahalyna gabat geldi. Ýöne bu etiň haridary az bolup, ondan bir gedek satyn alan aljylar ikinji gedek satyn almakdan saklanýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 2-nji sentýabrda den maglumat berdi. 1 kilogram 40 manatdan satylýan öwelen et arzany 100 manat berip ondan 2,5 kilogram satyn aldym. Öýe getirip açsam ondan ýürek buloýjy ýeti ýakymsyz ýys geldi. Onuň bir bölegini nahar taýýarlasak ýysi gidereýtdik ýöne. Nahar üşenden soň onu dadyp görsek onuň tagamy ajymtyk bolup, onuň mal etiniň tagamy ýokdy.
diýip ahylly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Ardanetden bir näçe kilogram satyn alyp ujunda nahar taýýarlap gören we onuň hiliniň yaramazdygyny anyklan raýatlaryň köpüsi dukanlara baryp öwelen etin galan bölegini ýygyna tawşyryp pullaryny ýygyna almaga synanşýar. Ýöne satyjylar dukanyň gapysynda satylan haridyň ýygyna alınmaýandygy barada bildiriş yerleşdirilendigini aýdyp eti ýygyna alyp bilmejekdiklerini belliýärler. Men satyja biz ýyllar boyu göle, goýun, geçi etini, hatda düýe etini iýip gelýäris. Biz bu etleriň tagamyny bilýäris diýip, öwelen etin nämäniň etidigini soradym. Satyjylar munyň nämäniň etidigini özleriniň de bilmeýändigini, diňe onuň Russiýadan getirilendigini bilýändiklerini aýtdylar diýip, ahally ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Yerli etleriň lomay söwdasyny edýän söwdegärleriň ençemesi bolsa, öwelen etin arzan bahadan satyp çykarylmagyny häkimetleriň göz boýawçylygy atlandyryp, ilatyň saglygy babatda töwekkülçilik edilýän bolmagynyň ähtimaldygyny çaklaýar. Bu ila darasında etin gymmatdygy barada nägileliklerin köpelenmakaly, hamaly ýurtda arzan et bar ýaly edip görkezmek we halkyň gahar azabyny kösüsdirmek üçin edilýär. Ýogsam häzir öz ýurdunda yerli et 100 manat bahalanýan makaly, ýola asyrlyp, kirey çykarylyp, gümrügi paç talgy tölenip, dasar ýurtlardan getirilende we üstüne peýda göreninde 1 kilogram etin 40 manada satylmajagy düşnükli ahyryň. Seýledi onuň halalmydygy, nämäniň etidigi barada da hiç bir resmi dukan satyjysy anyk hiç bir zat aýdyp bilenok ahyryň. Diýip ahally et söwdegäri anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyň bu ýagdaýlar barada ahalyň ýerli söwda edarasyndan şeýlede arasatçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek ullugundan tesbir almak synanşyklary oňy netije bermedi. Ýöne bu waka ilatyň ýurtda etin bahasynyň gymmatdygy barada sosial ulgamlarda video maglumatlary ýygy-ýygydan paýlaşýan mahalyna gabat geldi. Soňky aýlarda Instagram we TikTok ulgamlarynda türkmen raýatlarynyň etin gymmatdygy zerarly ağızlarına bir ay bäri et demeýändigi baradaky videolaryny köp duş gelse bolýar. Häzirki wagtda ahalyň bazarlarynda we et dukanlarynda yerli mallaryň, ýagny göläniň, goýunyň we geçiniň etleri 80-100 manat aralygynda bahalanýar. Olaryň arasynda iň gymmaty göle eti bolup, häzir onuň 1 kilogramyny 100 manada satyn alyp bolýar. Ýöne köp maşalanyň bu etlerden satyn almagy maddi mümkinçiligi ýok. Tutuş aýyň dowamında bir ýa-da 2 gezek etli nahar bişirýän maşallaryň sany sanardan kän diýip, ahally ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bu aralykda arzan etin haridary tas ýok mahaly et dukanlarynyň ençeme satyjysy häzir onuň esasan çağalar baglarynyň, orta mektepleriň, harby bölümleriň we türmeleriň naharhanalaryna iýerilýändigini aýdýar. Şeýlede arzan et toy hyzmatlaryny hödürleýän toy mekanlaryna, kafedir, restoranlara hem satylýar. Restoranlar yarım kilogram üwelen eti, yarım kilogram arzan eti we burçaly türlü tagam merci garynlary goşup ondan lüle kebap pişirýärler. Sonra eti tüssäniň ýygy hem garşyp onuň azymdyk tagamy bildirenok. Edil şu usul bilen fetçi, somsa ýaly naharlary hem pişirýärler. Diýip dukan satyjysy anonimlik şertinde beren maglumatynda bu ýagdaýlardan söwda resmileriniň habarlydygyny hem aýtdy.